Türkmenistanda patalara, toylara we sadakkalara gatnaşýan il ýaşullarına däbe göre berilen aklygyň düýünçegiň narhy ýokurlanypdyr. Azatlyň habarçylarynyň Mary vilayatyndäki ýagdaý barada beren maglumatlarynda ýaşullaryň özlerine berilýän düýünçegiň narhyny özleriniň ketgitleýänligi aýdylýar. Mary vilayatynyň Murgab etrabynda il ýaşullary pata, toy sadakkalara baryp nahar iýip bir aýat okap dünýäden öten bendilere aýat töwür bagyş edýänler üçin aklyk diýip düýünçege 100 manat düýüp bermeklerini soraýarlar diýilip Azatlyň Mardaky habarçylarynyň we çeşmeleriniň 13 fevralda beren maglumatynda aýdylýar. Habarçylaryň söýlerine görä eger öý eýeleri düýünçege az mukdarda pul salyp berseler, bu ýaşullar tarapyndan nägilelige sebäp bolup bilýär. Eger düýünçege 10-20 manat düýüp berilse, ýaşuly köçede açyp öý eýesini çağıryp düýülen düýünçegiň ýagny aklygyň azlygyny aýdyp, ol düýünçegi izne berýär we bar içini oňor azyndan 100 manat salyp getir diýip aýdýar. Dip Marly çeşme gurrun verdi. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gurrundeş bolan Marly ýaşaýjylar çärelere barýan ýaşullara hormat edilip meýletin berilýän düýünçeklerine we puluna şeýle gödek çemeleşilmegini gaty artykmaç hataplaýarlar. Olar toy edýän, sadaka, aýdylan janly, pata berýän adamyň durmuş ýagdaýyna seretmeýärler. Biz onsuzam uly çykdyjy edip märike, nahar, çaý berip otyrys diýip aýtsaň, il ýaşullary şonça da pul tapan bolsaň, bize de düýünçek düýmäni 100 manat taparsyň diýip aýdýarlar. Beýdip kemsidip az pul düýjek bolsaňyz, onda bizi çağırmaň diýip aýdýanlarym bar. Dip Marly ýaşaýjylaryň ýene biri gurrun berdi we il içinde hormatlanýan ýaşy uly adamlaryň özlerini şeýle alyp barmagynyň gelişiksiz görnýänligini belledi. Şeýlede bolsa ýaşullaryň arasynda asla düýünçek almaýan adamlar hem az däl, ýa-da düýünçegiň içine 5-10 manat berilse razy bolup gidýänlerim bar. Mardaky habarçymyzyň maglumatyna görä mollalaryň arasynda hem dürli adamlar duş gelýär, käbirleri diňe gurply hojalyklaryň patalaryna, toýlaryna gatnaşyp garyp maşgalalaryň üýşmelerine çağırılan ýagdaýynda dürli bahana tapyp barmaýarlar. İşim çykdy. Dümegledim ýaly bahanalar bilen garybyň toyuna, ýasyna, sadakasyna barmaýarlar. Gaýta barmazdan at takýarlar. Bişirip biljek nahary bir görnüş. Gaýnan suwa azaçyk aşyk ýaly, is çykar ýaly et atyp, ýerelme salyp gaýnadyp bererler diýip öňünden aýdýarlar. Dip çeşmelerin ýene biri gurrun verdi. Ýaşullaryň ýene bir topary üýşmelerine barýarlar, emma barýan ýerlerinden kemçilik gözleýärler. Nahary halal adam bişirdimi, janlyny halal adam soýdumy ýa-da şuňa meňdeş datlar sorap, öý eýesiniň ýokdan bar edip ýazan saçagyndan tagym datman gidýärler. Emma olar 100 manat düýünçek soraýarlar we aýat okap, şol hojalygyň dünýäden öten hosarlaryndan öň prezidentiň kakasynyň ruhuna bagyş edýärler. Dip çeşmekdim. Emma ehli çäre gatnaşyp näme berseň iýip düýünçege näme aklyk berilse alyp hiç bir gep çykarman gidýänler hem bar. Baran ýerlerinde hatda aklyk düýünçek hem alman aýat okap gaýdan ýaşullar hem bar dip Marly ýaşaýjylar gurrun berdiler. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan ýaşaýjylaryň söýlerine görä ýaşuly adamlaryň saçak ýazylan ýere baryp pul talap etmegi bilen bagly ýagdaýlaryň köpelmegi ilat köpçüliginde nägilelik döredýär. Häzir halkyň ýagdaýy agyr hojalykda bir garra adam syrkaw ýatan bolsa, onuň 10 pensiýasyny goşaňda da derman därisine ýetmeýär. Bu il ýaşullary özleri hem bir sapar märike üýşürip toy sadaka etmedik adamlar bolmaly. Olar şuň gün 100 manat bermeseň toy sadaka gelmeýän boldular diýip Marly ýaşuly öz nägileligini beýan etdi. Türkmenistanda sadaka bermek däbi soňky ýyllarda serekleşdi. Habarçylarymyz munyň ilat köpçüliginiň durmuş derejesiniň petelmegi bilen baglydygyny aýdýarlar. Hususan Remezan aýynda agzaçar sadakalaryny berýän azalypdyr. Hojalyklaryň köpüsi 10-20 adamdan köp bolmadyk dogan garyndaşlaryny, dostlaryny we goňşularyny çağırmak bilen çäklenýärler. Lebap vilayetinde uçar biletlerinin gıççılığı yitileşdi. Munun bilen bagly Türkmenabad şäheriniň howa menzilinde adamlaryň uly nobatlary emele geldi. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 12 fevralda sebitden maglumat berdi. Yerli uçuşlar üçin biletleri tapıp bilmeyen Türkmenabadlılar vilayetin halkara howa menziline gize ünlü novata durýarlar.
Dip bu ýagdaýlara şaýat bolan türkmen awatly ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Bu ýere üýşüp ýurdun beýleki sebitlerini uçmaga çalışýan adamlaryň ençemesiniň tasdiklamagyna görä, Türkmenistan aviakompaniýasynyň resmi web sahypasynda bilet tapdyrmaýar. Saray mobil goşundusynda hem biletler satylýardy. Ýöne ol ýerde hem bilet ýok. Kassadaky işgärler hem barın offline satylmaly biletleriň sany guturdy. Online satyn alyň diýip goý berýärler diýip türkmen awatly ýeni bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Şol bir wagtda biletler wagtal satyga çykarylýar. Ýöne ýaşaýjylaryň ençemesiniň tasdiklamagyna görä, kassa işgärleri ýa-da kassanyň töweregindäki ýürite adamlar bu biletlerdiňe iň köp para beren ýolagçylara satýarlar. Ähli zady auksiýony öwürdiler. Kim köpräk pul berse, şol hem bileti satyn alyp bilýär. Ýokarda tanışlary bolanlar hem göni Aşgabatyň üstülen biletleri alýarlar. Diýip türkmen awatly ýaşaýjy biletler üçin berilmeli paranyň kesitli mukdarynyň ýokdugyny hem bellidi. Şol bir wagtda maýyply bolan lewaplaryň bir näçesi bilet satyn almak bilen bagly problemanyň bardygyny, ýöne maýyplyk derejesi bolan raýatlaryň howa menziliniň başlygyna arza ýazmak bilen bilet satyn alyp bilýändigini aýtdy. Bu aralykda ençeme saгатлap ýa-da bir günläp nowata durýan adamlaryň arasynda basabaslyk we dawa jenjeller hem döreýär. Olar biletleriň döwlet bahasyndan bir näçe esse köp para beren adamlara bilet satylýandygyny aýdyp, kassalaryň öňünde dawa edýärler. Bu adamlar howa menzilindäki polisiýa işgärleriniň haýwatlary bilen ýüzbeýiz bolýarlar. Ýaşaýjylaryň sözlerine görä, olar adamlara gıygyryp, kemsidici sözleri aýdýarlar. Kassanyň öňünden aýrylyň. Özüňizi bir tür malýaly alyp barmaň. Kassanyň öňünde nowata duranyňyz bilen bilet öz-özünden döremeýär. Gaharmy getirseňiz, amony, pitnäni basyp ýatyrjy gullukları çagyraryn. Diýip ýaşaýjy polisiýa işgäriniň aýdan sözlerini titirledi. Muňa garamazdan nowata duran adamlaryň sany azalmaýar. Howa menziliniň resmileri bilet ýetmezçiliginiň sebäbini açaçan düşündirmeýärler. Ýöne ýaşaýjylar gytçylygyň howa menziliniň administrasiýasy tarapyndan bir kanun goşmaça gazanç etmek maksady bilen emeli ýagdaýda döredilýändigine ynanýarlar. Bu aralykda şu hepdäniň başynda Aşgabatdan Türkmenawada gelen lewaply ýaşaýjy bilet gytçylygynyň arasynda yerli uçuşları amala aşyrýan uçorlaryň içiniň ýolagçylardan dolu dolmaýandygyny aýdýar. Uçoruň ýarysy boşdy. Diýip ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Azatlykda bu ýaşaýjynyň anyk haýsy günde we reisde uçandygy barada dolu maglumat bolsa-da, redaksiýa howpsuzlyk aladalar sebäpli onu köpçülige mälim etmekden saklanýar. Azatlygyň bu ýagdaýlar barada Türkmenawadyň howa menzilinden we Türkmenistan aviakompaniýasyndan tesvir almak synanyşyklary oňy netije bermedi. 14 fevralda öz işine başlayan München Howpsuzlyk konferensiýasy mundan 3 ýyl ozal Russiýanyň Ukraina garşy başladan dowly gerimli urşuny çözüp tapmak urundaky dowam etdirilýän tagallalar üçin aýgatly pursat bolup biler. Amerikanyň prezidenti Donald Trump 3 günlük dowam etjek München konferensiýasynyň ilkinji gününde Moskwadan, Kiýewden we Washingtondan ýokary derejeli wekilleriň gatnaşmagynda geçirilmek planlaşdyrylýan duşsugy iglan etdi. Ertir Münchende duşsuk bolar. Ol ýerde Russiýa biziň wekillerimiz bilen bolar. Ukraina hem çagyryldy diýip Trump duşsukdan bir gün öň Ak Tamda jurnalistlere aýtdy. Ol gepleşiklerde ýurtlara anyk kimleriň wekilçilik etsekdigini belli etmedi. Ýöne olaryň Russiýadan, Ukrainadan we Birleşen Ştatlardan bolan ýokary derejeli adamlardygyny ýygnykdy. München konferensiýasyna Amerikanyň vitse-prezidenti J.D. Vance'ň, döwlet sekretary Marco Rubio'nyň, goranmak sekretary Pete Hegseth'iň, Seylhem Trump'ın Russiýa we Ukraina boýunça wekili Kate Kellogg-yň gatnaşmagyna garaşylýar. Bu aralykda Ukrainanyň mediasy prezident Volodymyr Zelenskiň metbuat wekilini talgalanyp, Russiýanyň wekilleri bilen duşuklaryň meýilestirilýändigini reddetdi. Münchende Russiýalılar bilen gepleşiklere garaşylmaýar diýip habar telişdeleri Dmitro Litwynyň sözlerini titirledi. Germaniýanyň şäherinde her ýyl geçýän bu konferensiýa siyasi liderler, ýokary derejeli harby resmiýetler we diplomatlar gatnaşýar. Trump 12 fevralda Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin bilen telefonda bir saatdan hem aşa wagt gurulşandygyny we olaryň
Russiýanyň Ukrainadaky alyp barýan ursuny toktatmak boýunça gepleşiklere başlamak barada ylalasandyklaryny ma'lum etdi. Bu özgörüşlere Kiýewden we Ýewropaly ýaranlardan durly reaksiýalar geldi. Zelenski Ukrainanyň goşmazdan gelinen itlendik ylalasyň kabul edilmejekdigini nyktady. Garaşsyz bir döwlet hökmünde bizsiz kabul edilen itlendik ylalasyk ikrar edilmez diýip ol belledi. Kiýew özüniň ursy toktatmak tagalalaryndan çetleşdirilip, Moskwanyň bähwidine boljak we Ukrainany Russiýanyň agresiýasyna has açsak, o katyslyklary betetmek ýa-da ýaraşyk ylalasygyny kabul etmäge mejbur edilmeginden huwatirlenýär. Ýewropaly liderler Amerikanyň strategiýasyna, hususan da eger Birleşen Ştatlar Russiýa egilşige gitse, munyň Ukrainanyň öz ygtyarlylygyna we territorial bütünligine hökm salyp biljekdigine alada bildirdiler. Islendik görnüşdäki, islendik formatdaky gepleşiklerde Ukrainanyň Russiýanyň häzirki basyp alan ýerlerinden el çekmegi, Ukrainanyň NATO goşulmak ähtimallyklary, paraçylyk gorumak boýunça halkary güýçleriniň ýerleşdirilmek mümkinçilikleri we günwataryň Russiýa garşy girden sanksiýalarynyň ýatyrylmagy ýaly meselelere garalar.